Ey cemaatler, ey hacı dädeler, ey yaş dostlar. Hak Resulullah Aleyhisselam'ın kıskaca bir gurrunu aytmalı bolýar. Biri mübarek öýü. Mübarek öýü kişijikmiş. Bir yaş oglan elin uzadanna, yokartyna, sakfyna degýänmiş. El-ida'a, kad kana la yujadu zeytun lil-ida'a. Öýüne panar çıra ýakylýada neft goýmaly bolýar. Yağ goýmaly bolýar, ýakmadan öňe. Käde öýde yağ tapylmaýanmışdyk. Aham öýde garaňky geçirýänmişdikler. Kıskarak, çalatımrak geçireyin asil gurrun öýde bar. Öýü kişijik, käde giýjelerde öýde ışık ýanmaýanmışdyk. Näme? Ýakmaga ýağzat, neft zat ýok. Aham şu garaňkyda geçirýänmişdikler giýjelerini. Mübarek düşewi, käde hasir, kulüş hurman şakasından üstünde yataňda bedeniňe jaý galýar. Käde çägen öz üstünde, käde keten şojura gatanrak emele bolýanmışdy. Mübarek ýastygy adamun hashwaha layf. Mübarek ýastygy ey berilen deri, şu derile bak dawaryň goýunyň derisi ey berilýär, düşege dilip üstüne oturulýar. Kışynda yuň tarafy we tomsuna der tarafy ýadylýar. Şonu iki gatlaryny tikip içine hurmaň şakasyny goýup ýumşadyk edip mübarek ýastyk şeýlemişdik. Deri içine hurmaň şakalary ýafraklary tyklan ýylymışdyk da. Am iki gatlaryny tikip ýastyk etipdir. Hak Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek ýastygy şu bir ömür. Ahirkyja kysgarak geçip barýar. Enemiz Hazret Aýşa aýdýar. İn kunna la nanzuru ila al-hilal. Thalathatu ahilla fi shahrayn. Wa ma uqidat fi abyat Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem nar. Enemiz Hazret Aýşa aýdýar. Käde şeýle aýy we zärt diýär. Aýyň biri 2 bolardy diýär. Inniki aýyň biri 2 bolardy. 3-nji aý, aýyň biri 2 bolardy. Inni 2 aý dolly 3-nji aýga girdi. 2 aý dolly 3-nji aýga girdi. Şu 2 aýyň içinde bir gezek bir nahar bişirilmeýän geçýän wagty bolardy diýär. Oham sorapdyr, enemiz Hazret Aýşaň ýanyna ki, näme ýerdiňiz diýip. Onda Hak Resulullah da we enelemizin hemmesi şu 2 aýyň içinde bir gün zat ot ýanmaýa, hurma su, hurma su, hurma su, hurma su. Inni bir kıskaca geçirdik. Inni bir ulukon sorag gelýär hemmäňiziň zehnine ba. Aya şiratla tafılmany Resulullah'ın Medine'de ýokmy, sahabalar getirmeýärmi? Ya zırqıtçılık mı, ya başka bir gurrun mı? Ulukon hemme kişinin zihnindeki soru okşu. Hemme kişi şeyle mi yapat Resulullah'ın öy şeyle mi? Başka sahabaların da öy şeyle mi? Ya mesela sizin zihninizde ba, mesela bir malli, pulli sahabalar ba, Resulullah'ın öyünü tüptük mi yâle mi? Cevabını Hak Resulullah öz mübarek sözlerinden hizmetine de yetireyin. Hazır da böyle takriben mukaddemaha. Qawj edip dinläýliň Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ýagdaýyny tanıýaýlyň. Heyftir bir adam musulman bolup tanyman geçdi. Resulullah'ın ümmeti bolmaly, Resulullah'ın ýaşaýyşyny tanıýmaly. Peygamberimiziň gyssasyny bilmeliler. Peygamberimiziň ýagdaýlaryndan habary bolmalylar. Oň üstüne de utanmany, hyjalat çekmäni, ulukun bihayalyk bilen sen ýanyk gelýän adama da näme şöjüre üýşmelekde, bolýa-da namazyny okup geçseň diýip Resulullah da kıyamatda sataşyk hem kamşylar adamlar dagy. Näme şotada bolýa-da bir gezip berseň diýip dagda dillada degirmeli, agyndaky işler ya ýerden meni çykamasyn diýip dagda gorkana. Maktum Hulişan näme diýär? Şafi'ul muznibin mahşerun maqamy alasen hakyň ýoluna Maktum Hulişan Resulullah aýtýar. Şafi'ul muznibin mahşerun maqamy alasen hakyň ýoluna şam we seher ummatlaryň diline mümin dilegine doga da belli diýär. Her kim doga etse awwal salavat okuymaly. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah diýip Allahumme salli ala Muhammed diýmeli. Şam we seher ummatlaryň diline mümin dilegine doga da belli. Inni ýanky soragyň jogabyny aýdaýly. Tafylman etýärmi ýa tafylanyny da öýüne salmaýarmyşmy? İki tane mübarek, iki hadis-i şerif okuyup verin Resulullah'ın derman gördüğünlerinden. Beynema Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ma'hu Cibril ala nebina ve aleyhissalatu vesselam yunacih. İnşakka ufukus sema. Bir vakt Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Cibril bilen ikisi gurrun edip duranmış. Birdenini göğün, ufuk göğün yarlayıp başlaptır. Göğünden bir Hak periştelerin biri iyiniptir etek. Cibril ferişte de yığınanıp şu ferişten haybatından yığınanıverdir. Ta Hak Resulullah'ın mübarek huzuruna gelip bir yankı ferişte. Fakale ya Muhammed
إن ربك يقرئك السلام ويخيرك بين أن تكون نبيا ملكا وبين أن تكون نبيا عبدا. Ey Resulullah, Allah sana salam aytdy. Ve seni ihtiyarında koydu. Sen şu dünyada peygamberlik sana berdim deyipdir Allah Taala. Aya padşa peygamber boljakmy? Ya bir kul bir sada kullukçy bolup beren bir kärger sada peygamber boljakmy deyipdir. Aya padşa peygamber boljakmy? Ya bir sada kärger kul boljakmy peygamber boljakmy deyipdir. Aham hak Resulullah diye Cibril ferişteni gördüm. Mübarek eli bilen elin şehitdi diye bana kömekleşipdi diye. Billim bana nasihat ediyorti. Bana maslahatlaşıptı. Yani etikisini tut, pesperligi tut deyip. Aham men şonda maslahatı bilen odul Resulullah'ın istegişo bel abden nebiyen. Men peygamber yönü kul hili olacak. Bir adam meni görünni bir kärger kullukçy sada adam gördüğü bolsun deyipdir. Ey cemaatla, Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam ömrünü birigedek yaplanıp cahilin harimenlerde men kul suratında olacak deyipdir. Ey cemaatler, ey musulmanlar, ma ru'ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya'kulu muttaki'an kaza fil adab lil Beyhaqi. Resulullah'ın bir nefer görmeyenler cahil oturup nahariyen bolsun. Ey cemaatler, Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam ömrünü birigedek cahil oturup naharimenlerde men şunu intikab etgen özümden çürüyüm deyipdir. Bir gurrun iniştay bide gerek. Şahs mahsus özümden çürüyüm şunu intikab edecek deyipdir. Nahari tuqa mıdam hamana bir kärger kullukçy adam beyli iş viral dökülüpdi. Doğru nahari bilmeyede nahari icik işleri üstüne dökülüyoti. Beylin çağırıp tuğla gel ayt basımrak deyip mıdam şo yağdayda nahariptir. Birigedek görmeyendir ne içerisi, ne hizmetkar, ne daşarkı cahil oturup nahariyen olsun. Ama ana la akulu mutteken. Mene cahil oturup nahariyecek değerliptir. Hudaýyň azamatının beraberine kärger kul peygamber bolmagy men intikab ettim deyipdir. Ýene aýdýan Resulullah özünden çürüm şunu intikab etipdir. Ben mahsus peygamberiň özünün gördüňi. Aleyhissalatu vesselam. Mahsus özümden çürüm şunu intikab edecek deyipdir. Yani bizden çürüm bir wazife däl ha. Ýene aýdýan bir Resulullah'ın mahsus özünün gördüňi. İdini göreýin. Häzir de mukaddeme ha şu barşylar. Şon bu mukaddemeleri aýtmasam takriben ulu millet iştäki wurduňy başlaň aýdýan zihn çekjek därler. Onun üçin men açyk Allah köklediginden mukaddemeler aýdýyn, te ulu millet hususan türkmen dogançyklygyň zihni din tarapdan amady bolsun işte Resulullah'ın üstüne geljek wurduňy. İkinci hadis-i şerif. Hak Allah Taala Hak Resulullah'a şimikken çägelik yerlerinin dağları, çägelikleri şodurşuny altın etip bereyin, gyzyl etip bereyin deyipdir. İhtiyaryňa deyipdir da Hak Resulullah'a. Hak Resulullah deyipdir, yok ya Rabbi deyipdir. Ey Rabbim Allah, men bir gün çalagarly bolayyn, bir gün aç bolayyn deyipdir. Resulullah men özümden şimşini intikab etýän deyipdir. Bir de açyk iýen içen günümde Hudaýa şükür deyip elhamdülillah aýdaýyn deyipdir. Om imäge zat tapmany, ýankyýanyk 2 aýlap imäge zat tapmadyk wagtymda da jan Hudaý diýip, zor sana ýalbaryp duraýyn diýipdir. Özümden çürüm şunu intikab etjek diýipdir. Yani Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam özünün zindigisine nihayet gariplik intikab etipdir. Men neşe etjek diýip Allah'dan bir dilemek bir wazife däldir. Biz durup bilmez bir ýagdaýa. O kimde durup biljek, o kimde sabr etip başarjak maňa. Mela'l a'la geçirilen Hak Resulullah bolmasa. Hiç kim bir ýagdaýy sabr etip biljekkä, durup da biljekden ýöne bifat fagyrlygyň gördüň däha. 3 ýyl bolup durşmahan Resulullah'ın zindigi namasyny biz başlamda şu mübarek oturuşyklarda. 3 ýyl ber eşdiýen gynçylyklaryny üstüne ha. Munafigyň eziyeti, Yahudiň eziyeti, nämen eziyeti, nämen eziyeti, mudam eşdik geçipbes. Men özümden çürüm fakir bolup ýaşajak diýipdir. Inhe ta Mekke feth bolly, Hayber feth bolly, jenge ahzapla geçti, Medine-i Munawwara'da nygmat birimi bolçuluk bolupdyr. Hak Resulullah yeni önkün menen gidipdir. Oham inni gurrun ştaýy, enelemiz Hak Resulullah'ın zinanalary üýşüp Resulullah'dan marp derhast etipdirler. Ya Resulullah, şu öýüň biraz açyk egin maşy, tüşetükleri, bir öýüň iýi biçkesi gowja bolasa diýipdirler. 61-nji ýaş, ahirki mübarek 61-nji ýaşyň ahir wagtlaryna 9 zinana, 9 enemiz varmış şonda.
Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan istepdirle, ya Resulallah, Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de iyin için divay diye Hudaýyň ejady berýän ýer neçeli, halal bolýan ýer neçeli, senden isteýäs, bir öýüň iýbiçgisi, düşegi, bir emejik owadarrak, gelşigirrak, artykmaşrak bolasa diýip, Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan istepdirle, we Resulullah aleyhissalatu vesselam'da gaty narahat bolupdyr bilen istegine. Bu kadar narahat bolup sahabalyň arasyna Medine-i Munawwaraga bir neçe rivayetde näçe ullap mübarek otogyndan çykmandyr. Bir neçe rivayette de adanrak wagt çykmany, bir neçe rivayette mübarek Resulullah şu giýje mescide de barmandyr. Mübarek öýünni okyp gaty narahat bolup, mübarek öýünne enelemizde daşynna mübarek elin ýangagyna oýup gaty narahat bolup oturupdyr öýünne. Kebe enelemiz meni istäpdi, gurrunştaý Hak Resulullah da Allah'dan gariplik diledi, men şeýtip ýaşajak diýdi. Ine şuurunyň 61-nji ýaşda bolan ýagdaýy. Inni göreyliň näme gurrun bolupdyr. Hazreti Cabir aýdýar, Resulullah aleyhissalatu vesselam biziň ýanymyza çykmady. Hemmemiz narahat bolduk we biziň birimiz bir zat edadyk mukam diýdik. Ohon tofor taýfa üýşüp Resulullah'ın mübarek gasyna durduk. Ohon biz gurrun ederdik. Resulullah aleyhissalatu vesselam biziň gurrunymyz eşitipdi. Bilýäke sahabalar üýşüp gasynyň agzyna durullygyny Resulullah bilipdi. Biz üýşüp Resulullah'ın gasyna dus, näme diýip çykmaýakam, näme narahat kam diýip. Ohon kän durduk we ya Resulullah ejazamy giýirmäge diýemizde de hiç kime ejaza bermerdi. Ohon ahir öz aramyzda aýtdyk diýe ýa Hazreti Cabir, Resulullah biziň duranymyza bilipdi. Biziň üýşüp ştada magryr mugur etip gurrun etip duramyzy eşitipdi. Hey ejazalyk giýirjek bolýaly ulaqan sahabalar Resulullah giýiri beriň diýänçe hiç kim giýirmäne de ejazasy ýok. Ohum Resulullah eýet bolamasyn, ýüreň çaşeýliň gideýliň diýip çaşdyk. Bir Hazreti Ömer durdy gafiň agynda diýip. Hazreti Ömer gafiň agynda durup, "Ah uhatdi, ya Resulullah bir gafi men ejaza bolsa giýirasam, bir ejaza bolsa giýirasam, bir ejaza bolsa giýirasam" diýip kän aýtdy. Ahir Resulullah aleyhissalatu vesselam bir özüň giýiraga diýip aýtdy. وفي رواية مسلم فأذن لأبي بكر فدخل. من رواية حضرة أبو بكر الصديق تجيبتر. حضرة أبو بكر الصديق بلن حضرة عمر جيبتر. حضرة عمر ورتر رسول الله عليه الصلاة والسلام هي ورن هارهات ببارك إلن يعاقنا ويبتر وإن اللي مذن دهم مثتاشنا بترانش. هم حضرة عمر öğüt içinden aydıptır. Ben bir zat aydıp beydip şeydip bir Resulullah'ını güldüreyin inşallah deyiptir. Ohomni bir öýün gurrundan hiç kimin habari ýok ha. Öýün gurrun näme? Enelemiz Resulullah'dan dile bir öýün iýbiçgisi, öýün düşegi bir gowrak bolasa diýip hiç kimin habari ýok Allah'dan başga o öýün içerisiniň. Hazreti Ömer güldürjek bolup Resulullah'a aýdan kefiş bolupdyr. Ya Resulullah diýipdir. Annahu atnaşşaq bolupdy da ýoksa mowzudan gurrundan habari ýok ha. Ya Resulullah, men zinanan, men öýümde ýok zady menden istep, men ýagdaýymdan artykmas menden istese, boýundan idirder nipdir. Boýundan tutup şeýle itiklemäge idirdetme diýär Türkmen. Am şey diýende Hak Resulullah aleyhissalam gülüpdir. Ey Ömer, sen şolay diýen gurrun men öýünde bolup otdy, men narahat etdirende atdaşy diýipdir. Hazreti Abu Bekir eşdenni turakany enemi Hazreti Aýşaň dädesde, bar boýundan tutupdyr. Ey gyýdym, näme diýäňiz siz diýipdir. Hazreti Ömer'in de gıydı enelemizin biri de o da Hafsa. Hazreti Ömer yortup öküp bar gıydının boyundan tutupdyr. "Hey gıydım, näme diýäňiz siz Resulullah?" diýipdir. "Näme isteýäňiz siz?" diýipdir. "Bilýäňmi näme diýäňiz?" diýipdir. "Näme boldy görüňiz?" diýipdir. Olar and içip gıýgyryşypdyrlar. "Biz istedik" diýipdir. "Bizle narahatlyk bolarmy qadim ýadyk" diýipdir. "Ant bolsun indenmeýlek Resulullah bize bir zat getirse alars, öýde ýok zady falan zat bolsa gowy boljak" diýmäýil diýipdirler. Ine mundan bir neçe gurrun galiyaro oham inni Hak Resulullah nämek muntazir Allah'dan bir ayet inse şu barada. Ey cemaat, Hudaý ayet indiripdir. Bir ayetlary ki yer göň adam perişten doňdurdup goýjakda. Ya eyyuhan nebiyyu kul li azwajika تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين
فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. Büyük Allah ayet indiriptir. Ey cemaatli manasını görsenen. Ya eyyühen nebiyyü. Ey Muhammed Peygamber. Narahat bolup durma. Ey Muhammed Peygamber. Kul li azwajika. Zinanalan himmelerine aydı. İn kuntunna turidinel hayatad dunya ve zinetaha. Eger siz dünyanı isteyen bolsaňyz, dünýäň awadalygyny isteyen bolsaňyz, şolara aýt diýe haşy kefi. Şu zinanalyga biziň enelerimize aýt. Eger dünýäni we dünýäň awadalygyny isteyen bolsaňyz, fata'alayna umatti'kunna we usarrihkunna sarahan jamila. Hemmäňiz üçden gelin, gowjetden hemmäňiz men Muhammed Peygamberden sowulşagan diýip aýdaga şolara diýe. Hut Kur'an'a başı vururun. 20 paran ahirki ayetler. Hiç vererde verdirmeyin. Hemen savayınıp aydağa şolara deyiptir. 2. ayet inen. Ve in kuntunna turidna Allaha ve Rasulahu ve daral ahire fe innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ecran azima. Emma ey eneler, ey hak Resulullah'ın denanları. Yok biz dünyanın ovadallığı değil. Biz Allah'ını isteyez. Allah'ın Resulünü isteyez. Ve kıyamet dereceni isteyez deyip şu gününüzde razı bulsanız, Hudaý size mahsusen kıyamette artykmış derece verecek deyip aytşalara Kur'an'ı okuyup verdipdir. Eger yok biz zindigiye razı değillise, o da savul şeylip aydağa aşalara deyipdir. Verirsiz, azasız savul şeyini vayt deyipdir. Sarahan cemile, verir vermeyen, aza vermeyen savul şeyini vayt deyipdir. Yok Hudaý, Peygamber, kıyamet diyen olsalar da onu aýsyrlar deyipdir. İnemi de Hazreti Aişa diye ayet inanna ogul maňa gelip aýtdy diye. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam inemi de Hazreti Aişa gelip aýdypdyr, ey Aişa deyipdir. Howluqda ýörme deyipdir. Enataňy da maslahatlaşyp bilýän deyipdir. Allah maňa ayet indirdi, ya şu dünýäň owadalygy gerek deyip sowulşmaly, ya da Allah Resulullah kıyamet gerek deyip aýtmaly deyipdir. Ohum şu iki ayeti okuyup beripdir enemi de Hazreti Aişaga. فقلت ففي أي هذا أستأمر أبويا يا رسول الله إن تعملين إيش من ذات مش ديبتر كيش ميان ديبتر ما الله غيرك رسول الله غيرك قيامة درجان غيرك ديبتر إن تعملين إيش ميان ديبتر رسول الله عليه الصلاة والسلام قلب مبارك وذا أتصل بيرتر وهم سمران بيلكي إن اللي مدن يعني بار يكي şu ayetleri son Allah emretti bar oku ihtiyarlarına koy diyiptir. Ohm o ene midin yani var okuyuptur o da eyni ene mid Hazreti Aişa aydan kefin aytiptir. On yanına vardır. O da enimde Hazreti Aişa aydan. O da on yanına var. Hak Resulullah hemmesinin yanına aylan çıkıptır. Hemmesi de enimde Hazreti Aişa aydan kefin aydıp bize Allah'a gerek, Resulullah gerek, kıyamet derece gerek, Resulullah öýde goýan zatını biz razi, hiç wagt beýlik zat dilemersip hemmeti şu mübarek kefaydip Hak Resulullah'ın yüreğinden narahatçılık çıkaptır. Ine şigiyeceki Hak Resulullah'ın 61-nji ýaşynda bolan ýagdaýdy. Ey cemaatler, ey musulmanlar, Kur'an-ı Kerim'in kıssası gelmişi. Hak Resulullah'ın yaşayışı değilmişi. Kiçi uli ummet bolandan sonra, musulman bolandan sonra, Muhammed Resulullah diyenden sonra aleyhissalatu vesselam, näme diýip şunu adamla bilmeler şu kıssadan habarsyz bolmaly. Näme diýip Hak Resulullah'ın zindagisinden habarsyz bolmaly. Musulman Allah'ın bendisi Resulullah'ın men qat'an bilýän hak peýgamber diýipdi, emma peýgamberimizin Kur'ani kıssasından habarsyz bolmaly. Eger şu gurrun Resulullah'ın zindigi namus musulmanlığın içinde yüreğini zindigilerine yaşayışlarına bolsa bir öýe gelin halkın zindigisini göz tüküp on öý bijirek, on maşin bijirek, on öýüniň servisleri bijirek diýip öýle narahatçylyk bolarmy? Öýüň gynçylyklar dörärmi? Resulullah'ın zindigi namusa. O zaman parqatya diýerlikde ha, o zamanna hariri ýanmamışdyk. Owadan düşüklerde ýatýanmamışdyk. O zaman aýny şu zamanyň adamlary. Behterin miýeleri ýanmışdyk.
Fakat yani odal hamahına ağaçmıştık inni cacık bolup durdu. Hiç farkı yoktur başka. Malın ba, mülkün ba da yürüyüp tu elhamdülillah. Elhamdülillah kanayt. Ödünden meter oğlun şoňa ayt, öýde elhamdülillah kanaytdylar. Kıyamet ýaka tutulmar ýaly. Hudaý mal beripdir, mülk beripdir, serwet beripdir mi sana? Hawa elhamdülillah ayt. Hudaýyň beren mülkün nagy, Hudaýyň beren malyny harama sarf edilmesin, harama harc edilmesin. Maşin motoru da bolsa, iyi biçkisi bolsa, fakat şükür edip, katı habardar bolyp, Allah'ın beren nimet dip öýdi istifade edip, we garyp asar gözläp gelmek elbetde wezifesidir. Ve odal öýdi erhili oğlanyň şojugy bilen fakir bolup garyp günni geçirip beren bolsa, Resulullah'ın zindegisini gördük sabr etmekde, ahireti yada salmakda, dünyanın puşluğunu, dünyanın hiçliğini öýde terbiyet bermeli. Hak Resulullah'ın zindigini yaşayışını öde deyip şodur şu derdi ki yan kurunlu. Allah Teala yaşayışını iman baylığından dolu etsin inşallah. Hudaý yaşayışını bereketten dolu etsin. Hudaý iman abruydan ayırmasın. Bay toylar tutulýa, bay akdlar edilýär, nikahlar gylýa bu ýerde da. Hudaý agdy birlik görýüsün, mehabbet ýörýüsün, zindigiň kadryny bilmek ýörýüsün. İzdiwaçlar müşkile düşüp duran ballada ayalı erkek doğulan kılarda Hudaý aňsat etsin, Hudaý yeňil etsin, Hudaý hayır maksatlaryny ýetirsin. Ýürekler giň bolup bereketli gülüp ýaşasynlar inşallah. Bir alhamdülillah, huvallahu qiýelim ötürlemizin ruhuna da bahşedip il günümizde, watanymyza doga edelim.